Barlığıma sebep bolan bagtym sen. Iň mukaddes, deňi taýsız barlygym. Sen hemişe ýanymda bol ejemjan. Sensiz günler duýýan dünýäň darlygyn. Seniň mehriň, söýgüň bilen ýaşasam. Balşandan çörek ýaly durmuşum. Käbäm. Şoň üçin uzak ýaşatan. Madam aramyda dik gördüm başym. Ömrüm uzak bolsun, ömrümiň ýazy. Hiç şogaşy edip bilmez wasgyny. Gustadan gursagym darlanan wagty. Janym ejem. Bir bagryňa bas meni. Manysy sen, durmuşyň dünýäniň. Sensiz geçen günler ýöne sanmaga. Uwan jowluň sana baky bergili. Doglan günüň. Mutlu olsun Ejemcan. Uzak ýaşa. Ejemcan, Ejem Kâbe.